Beyik Tanrım, bize iyicek çörüğümüzü merhamet et. Atam bulan günahını geç. Näme diýenlerini özlerim bilen ok. Men sizin aranızda kurumda Musa Peygamber'in kanunlarını hem de könülün aydanlarını men hakta ondan yalkayıcı elek olur hem üçüncü gün yine de direler hem de on vağız nesihatlarının hormatını Yerusalim'den maslap hem malklar tövbe derler. Salam qadırlı ildeşler, Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşigimizde men sizin bilen Tanrı akşamına, yani nan dövüşük deyip adlandırıyaz bunu. Bu barada gürrün etmek isleyen, bunun nähili bolmalısı barada, bu Tanrı akşamında bizim dövüyen çöregimiz ve içiyen şerabımızın näme zatları anladıyandığı barada ve bunu bu Tanrı akşamına katnaşmazdan ozal, bizim yürek yağdayımız, bizim nähili bolmalımız barada giňişleýin biraz görün bermek isleýän. Köplenç men Tanrı akşamına katnaşılan wagtynda, köp ýygnaklarda, köp imanlaryň arasında Tanrı akşamına gaty yeňillik bilen seredýändiklerini görýän, Tanrı akşamını geçen wagtynda diňe çöregi döwüp, bu şerapdan içip, İsa'nın haçta ölenligini ýatlamak bilen yüzley bunun üstünden geçip gidýändiklerini görýän. Emma bu aslında beýle bolmaması gerek. Tanrı akşamı diýmek biz İsa Mesih'in haçta ölüp, haçta ejir çekip, bizim üçin onun bedeninin döwlenlige, onun ganynyň bizim aklanmamız üçin dökülenligini ýatlaýas. Şol bir hatarda her gezek biz Tanrı akşamında geçiren wagtynda, Tanrı saçağında oturan wagtymızda biz özümüzi şol haçtaky Mesih bilen duşuşup, onun bilen karşılaşıp, onun geçirýän ejirlerine şärik bolmak bilen ve nähili biýik tölege bizim halas olmamız üçin, bizim aklanmamız üçin tölenligini ýatlap, ona duygudaşlyk bildirmegimiz. Yüreklerimiz şükür bilen, yüreklerimiz towba bilen dolu olmalı. Şeyle onun bilen diri Mesih bilen duşmağımız gerektir. Bu yüzley Tanrı akşamını yüzley geçiren adamlar o hile İsa'nın eden zatlarına çuңur girmek islemeýärler. Emma bu Hudaý tarapyndan halanmayan bir zat Mukaddes kitapta muňa günah diýip aýdylýar. Gelin häzir ilki bilen biz 1. Korintoslaryň kitabyna seredelin. Korintos ýygnagy barada ilki bilen gürrüň edelin. 1. Korintoslar 11. babda Tanrı akşamına degişli olan käbir öğüt ündewler bize galdyrylypdyr. Şol ýeri biz esas edip alýas. İlki bilen ol ýere girmezden ozal biz Korintoslar ýygnagy barada birazajyk gürrüň edelin. Ve käbir aýatlary Israil taryhyndan öwrenelin. Sonra biz Tanrı akşamy barada bizim üçin köp zatlar düşünükli bolar. Gelin ilki bilen okayan 10. babdan 1. aýattan ta 10. aýada 11. aýada çenli okaýyn. Bu İsrail halkynyň taryhyndan alınmalı sapaklar diýip söz başçysy bar. Ey doğanlar, atalarımızın barının bulutlar astında bolanından barınızın
denizden geçeninden habarlı bolmaňyzy isleýän. Bary bulutta hem denizde Musa çokunduruldy. Bary şol bir ruhy imiti idi. Bary şol bir ruhy içkini içdi. Sebäbi olar özlerine hemralyk eden ruhy gayadan içýärdi. Ol gaya bolsa Mesihdi. Emma Hudaý olaryň köpüsünden razy däldi. Çölde olaryň cesetleri serilip galdy. Ýöne olaryň höweslenişi kimin? Bizde yamana höweslenmez ýaly bu wakalar bize misal hökmünde yüze çykdy. Halk iyip içmek üçin aşak oturdu ve oynamak üçin yokary galdy diýip ýazylyşy ýaly olaryň käbirleri kimin? Siz hem butparaz bolmaň. Zina etmäliň. Çünkü olaryň käbirleri zina edip bir günde 23.000 adam öldü. Rebbe sığınamalyň. Çünkü olaryň käbirleri onu sığınap yılanlardan helak boldular. Käýinmeň, çünkü olaryň käbirleri käýinip ölüm periştesinin elinde helak boldular. Ýöne bu zatlaryň bary olaryň başına görelde hökmünde iýinip döwürleriň soňuna ýeten bize ünde üçin yazıldı. Yine bu ayetlarda biz İsrail halkının tarihından köp sapakları görüp bilýäs. Olar Musanyň döwründe Hudaý olary bulut bilen yol görkezip olar bulutlar içinde alıp gitti. Denizin içinden geçirdi. Olar şeýle Hudaýyň kudratlaryny, mucizalaryny görenden soňda Musa kanun almak için 40 günläp dağın tepesine çıkıp gidýär. Gaýdyp gelse olar öz altından özleri üçin bir göle ýasap, ona Hudaý diýip çokunup, günah edip onun daşında tans edip, iyip içip şeýle bolup oturandygyny Musa görýär. Muňa Hudaýyň gahary gelip şol wagtda köplerini şol butparazlygy üçin öldürüp ýok edýär. Ondan soň olar ýene-de şeýle Hudaýy sığınap, zina edip, Hudaýyň göz öňünde butparazçylyk edip, bir günüň dowamında 23.000 adam öldürilýär ve olar İsrail halky şeýle köp adam ýitirýär. Ol zinanyň netijesinde, ýene-de Hudaýa garşy günah etmäň netijesinde. Käýinip köpleri ölüm periştesiniň elinden ejir çekdiler. Çünkü olar yılanların elinden ejir çekdiler. Ählisi de İsrail tarihinde bolan günahlar ve ýalňyşlyklar. Şonuň üçin Hudaýy sığınamaň, Hudaý bilen oyun etmeň, Hudaýyň gözüniň öňünde gorku ve titreme bilen ýaşaň, mukaddesligiňizi saklaň. Hudaýdan başga siziň öňüňizde hiç bir butparaz bolmaň, hiç bir butlaryňyz bolmasyn. Hudaýyň öňünde tämiz bolun diýip bu ýerde bize bir görelde hökmünde bir ýazgy galdyrylypdyr. Muňa seretmezden Karintoslar ýygnagynyň gelip çıkışı, boluşu bu ýerdeki azap geçilen günahlar bilen meňzeşdir. Şonuň üçin bu İsrail tarihinden alınmalı sapaklar olara ýazgy hökmünde Resul Paulus iýerýär ve ýatladýar. Beýle zatlary etmeň, şeýle zatlary etmeň, Hudaýyň ýigrenýän zatlaryny, Hudaýyň yaman görýän zatlaryny etmeň diýip olara tawşyryk berýär. Çünki Karintos şäheri häzirki Gresiýanyň şäherleriniň biri. Şol döwürde Karintos şäheri uly bir alışveriş edilýän, söwda satyk edilýän, ykdysady tarapdan şeýle bir güýçli bolan bir şäher bolýar. Ol ýerniň adamlary gaty bay, ähli işin köp ýeri, ähli gerek bolan zatlary şol ýerden bütün dünýä ýaýrap alyp satyk edenden soň ol ýeri bir şeýle meşhur bir ýer bolupdyr. Adamların ýaşaýyşy gowy bolanlygy üçin, ähli zatlaryň ýetip duran ýeri bolanlygy üçin elbetde ol ýerde aýşy eşret, lezzet çekmek, yani butparazlyk, her hili bolara bolmaz günäli höweslerin yerine ýetirmek üçin de amatly olan bir şäher bolupdyr. Şol ýerdäki adamlar, şeýle geçmişi bolan adamlar İsa Mesih baradaky hoş habara iman edip, onu kabul edip, Hudaýyň ilkinji ýygnagy Karintos şäherinde döreýär. Olar şol hili erwet geçmişten gelenligi üçin olaryň içinde köpleri iman edenden soňam şol öňki geçmişindäki bar olan günahlardan ejir çekipdirler.
ve onların arasında imanlı deyip koşulan adamların hem köpleri şol geçmişindeki bar olan günahlardan ecir çekiptirler. Şonun için but parazlık şeyle bir güçlü olan yerde Resul Paulus olara şeyle yatlamalar, şeyle tavşırıklar, şeyle duyduruşlar kaldırıp Korintoslara yazılan hatta bize bunu ayan ediyor. Seredin but parazlıkta ösenligi için, ol yerdeki şehrin nehili kıyın yağdayda bolanlığı için yine de olara bir duyduruş veriyor. 14. ayattan başlap butlar ve Rabbin saçağı diye. Şunun için ey eziz doğanlarım, but parazlıktan kaçın. Men düşünceli adamlara gürrün beriyerin. Aydanlarıma özünüz baka verin. Bizim şükür ediyen şükür kəsemiz Mesih'in kanına şərikçilik değil mi? Bizim bölüyen çöreğimiz Mesih'in tenine şərikçilik değil mi? Çöreğin bir bolşiyalı, köp olan biz hem bir tendiriz, sebebi bizim hemmemiz şol bir çörekte payımız vardır. İsrail halkına seyredelin, kurbanlıkları yiyenler, kurbanlık edilen yer bilen şərikçilik ediyenler değil mi? Men neme diyeyin? Diyerin. Buta verilen kurban bir zat mıdır? Ya da but bir zat mıdır? Yok, yönü but parazlar verilen kurbanını Hudaya del de cınlara veriyer, diyer. Men sizin cınlar bilen şərikçilik etmenizi islamok. Siz hem Rabbin kəsesinden hem cınların kəsesinden içip bilmersiniz. Siz hem Rabbin saçağına hem de cınların saçağına şərik olup bilmersiniz. Ya da biz Rabbin qabancanlığını oyarıyarız mı? Biz ondan güçlü mü? Diyer. İne qadırlı ildeşler. Rabbin saçağına qatnaşmak için adam belli bir karara gelmegi gerektir. Rabbin saçağına, Rabbin Tanrı akşamına qatnaşmazdan ozal, adam öz haçını alıp, bütünley Rabbin izine düşüyendigini keskitlemesi gerektir. Çünkü bu yerde şeyle duyduruş veriliyor. Seyredin, but parazlıktan doğanlar kaçın diye. Men sizin but paraz olmanızı islamok deyip Resul Paulus imanlar yığınağına bu hatı yollaya. But parazlıktan kaçın. Men bir düşünceli adamlara gürrün beriyerin. Aydiyanlarıma özünüz baka berin. Biz şükür eden vaktimizde İsa'nın kanı deyip bu kəseden, şəraptan içen vaktimiz İsa'nın kanına şərik değil mi biz? Biz ya bu dövülen çörekten iyen vaktimiz İsa'nın bizim için dövülen bedenine şərik bolduğumuz değil mi? Çöreğin bir olşayalı bizden bir bedendiriz, bir tendiriz. Bizim hemmemiz şol bir çörekten payımız vardır. İsrail halkına seyredin. Kurbanlık barada misal getiriye. Kurbanlık yiyenler, kurbanlık edilen yer bilen şərikçilik ediyen del midir? Men neme diyerin? Buta verilen zat mıdır? But bir zat mıdır? Ama siz hem Rabbin saçağından iyip hem de butların saçağından iyip beyle zat bolmaya diye. Yine de serin butlara kurbanlık getiren adamlar cınlara kurbanlık getiriyendir. Siz diye hem cınlar bilen hem Rab bilen şərik olup belli bir vaqtda şərik olup bilmersiniz. Bu deydiği adamların etçek olan zadına seyredin. İman ettim deyip Hudayın yığınağına gelip olar Rabbin saçağından yiyip içip bu Tanrı akşamına katnaşıp şol bir hatarda olar gidip butların da ibadatxanasına barıp ibadatxanada da but parazlıkta da butların saçağında da şərik olup iki taraftan hem iki hili durmuş alıp varacak olan adamlar var arada gürrün gidiye. Bu ne hili utançlı, bu ne hili doğru değil olan bir harekettir. Adam bir vaktin özünde hem şeytanın saçağından hem Rabbin saçağından iyimit iyip bilmez. Hem şeytana degişli hem Rabbe degişli bolup bilmez. Adam Rabbe degişli olsa onda özünü ähli but parazlıktan, but parazlık bilen bağlı olan ähli günahlardan azad edip, temizlenip, ol Rabbin izine ermelidir ve Rabbin saçağından iyip, Rabbin bizim için dövülen bedenine
Rabbin bizim üçün dökülen qanına şärik bolmalıdır. Başka bir zat bilen veya başka kimdir biri bilen şärik bolmalı däldir. Ine bu yerde bize şeyle güçlü öğüt ündevler berilye, bizi oyarya, bizi saklamak için bize berk güçlü sözler bilen duyduruş veriye. Butlara diyen vaktinde näme gözüňize gelýär? Butların ibadathanasy näme? Butların ibadathanasynda nähili olar onun saçagyna şärik bolýar. Butparazlyk şeýle bolýar, gadyrly doganlar. Butparazlaryň özleriniň ibadathanalary bolýar. Ol ibadatxanalarında butparazçılığa iman edýänler gurbanlyk getirýärler. Gurbanlyk getirip öldürülen koyunları, öküzleri, hayvanlarının etinden yiyip, ol yerde näçe içseler şerap içip, serhoş olup, aydım saz edip, tans edip, onun izi da zinahorluk, ahlaksızlık, bir topor bolara bolmaz zat günäler bilen butparazlaryň ibadathanasy dolu bolýar. Butparazları secde edýän adamlar şol lezzetler üçün, şol butlaryň ibadathanasynda bolup geçýän günäli lezzetler üçün adamlar ol yerde toplanýarlar. Seredin, iman ettim deyip yığnağın ağzası olan adamların butparazlar bilen de şärikçiliginiň barlygyny Resul Paulus bu yerde yazgarýar. Bu bizim döwrümüzdäki adamlaryň ýagdaýyna meňzeşdelmi? Elbette beýle edýän adamlarym bar. Hem dünýäde ýaşajak bolýan adamlary bar, hem Rabbin izine erip Mesihi bolmak, yığnaga değişti bolmak isleýän adamlar hem bar. Resul Paulus bulara ya beýlek ya eýlek bolmaga çağırýar. Indi gelin 11. baba geçelim. 11. babda Rabbin saçagyna degişli öğütler bar. Bu taglimatı bilelikde okalın. 17. ayattan 33. ayada çenle. Emma bu taglimatta sizi tarıplamayarın. Çünkü sizin üşmeleňiz peýdaly däl, ziyanlıdır. Çünkü birinciden haçan yığnanışanda, yığnakta üşüşeninizde, aranızda bölünüşüň bolýanyny eşidýärin. Muňa askem ananýaryn. Çünkü aranızda Hudaýyň tasdyklan adamları belli bolar ýaly, aranızda bölünüşüň bolmagy zerurdur. Siz bir yere üşüşeninizde Rabbin naharyny iýmek üçin üşüşmeýärmisiniz? Çünkü nahar iýeningizde her kim öz naharyny beýleklerden öňürti alýar. Biri aç galýar, ýene biri serhoş bolýar. Sizin iýmäge içmäge öýüňiz ýokmu? Ya da Hudaýyň ýygnagyny äskermen, ýoksulları utandyrýar mısınız? Men size näme diýeýin? Sizi tarıplaýynmy? Bu zatda sizi tarıplamaýaryn. Çünkü men Rab'den alanymy size tawşyrdım. Rab İsa özüniň tutulup berilen giýjesi çörege alıp şükür edeninden soň onu bölüp, alın iň, bu meniň sizin üçin döwlen bedenimdir. Bunu meni ýada salmak üçin berjay edin diýdi. Şonuň ýaly da nahardan soň käseni alıp, bu käse meniň ganım bilen berkidilen täze ähdir. Her gezek içeninizde meni ýada salmak üçin bunu berjay edin diýdi. Çünkü siz bu çörekten her gezek iýeninizde, käseden her gezek içeninizde tä özü gelýänçe Rabbin ölümini yglan edýärsiniz. Yine şu ayatlarda gadyrly doganlar, biz Tanrı akşamı baradaky ündewleriň käbirlerini görýäris. Bu yerde bolup geçen zat şeýle, sizin üýşmeleňiz peýdaly däl de ziyanly diýär. Sebebi her kim öz ýany bilen getiren naharyny, öz ýany bilen getiren şerabyny bölek bolup arasında bölünüşükler var diye bölek bolup oturup yiyip içýärler. Soňunda diye käbirleri aç galýar, käbirlerine şerap yeten o käbirleri bolsa nahardan doyup, şerapdan hem doyup arasında serhoş bolanlaryň hem sany gaty köp bolýar. Netijede bu ýygnakda birlik yok, agzalylyk bar, her hili günäler bar, ýanky serhoşluk bar,
Bular to üýşen wagtynda Hudaýa şöhratlamak üçin Taňry saçagy diýip adlandyrılan Taňry agşamyna gatnaşmak üçin toplanýarlar. Emma netijede bu Taňry agşamynyň soňu betbahtlyk bilen, bir topar günäler bilen, serhoşluk bilen her sapar jemlenýärdi. Kimler aç kaldı, kimler doyup köp idiler, kimlere hiç şerap yetmedi, başkalar olsa şeraptan doyup serhoş oldular ve her hili günäler bilen içki dünyasındaki serhoşluktan son yüze çıkan günäler bilen olar Taňryny agşamyny hormatsız gatnaşdylar ve muny düýbünden nädogry edip Hudaý tarapyndan günäkär boldular. Aslında seredin. Bu agzalylyk Korintoslar ýygnagynyň 3-nji babynda agzalýa. Olar biri men Apollosynky, ýene biri men Pawlusynky, ýene biri men İsa'nynky diýip bir ýygnagyň içinde özleri dürlü hili toparlara bölünüşükde ýaşaýan bir ýygnak. Bölünüşükde ýaşaýansoň olar biri-biriniň gıybatyny edip, biri-birini yaman görüp, biri-birini hormatlaman, biri-birine garaşman ýanky ýazylyşýaly, biri-birini hormatda üstün sayman, şeýle bölünüşükde her hili günälerde ýaşaýan bir ýygnak bolýar. Muňa garamazdan bölünüşlik bir ýeketek günä däl. Ol ýerde zinaxorluk, ahlaksızlık ve şoňa benzeş bir topar günäleri ýazgarýa Resul Paulus. Bu 10-njy aýatyň öň ýanyndan gelýän aýatlarda nähili günäler bar bolsa, näme zatlara toba etmelidigini Resul Paulus olara aýdyn açyk ýazýar. Bu zatları bütün kontekste okap gelen wagtymyzda 11-nji baba gelen wagtymyzda näme üçin olar Taňry agşamynda da şeýle bölünüşlikleri döredýändigini şonda görüp bilýäs we düşünüp bilýäs. Bu diňe bir şol Taňry agşamynda başlan agzalylyk däl, bu ilerden başlan agzalylykdyr. Şonuň üçin näme dogry taýda, näme dogry ýürek bilen olar Taňry agşamyna gatnaşypdyrlar. Men pikir edýän bu bize has giňişleýin düşünükli bolýar. Ýene dowam etdirýän seredin. Rabbin saçagyna gatnaşdylar. İsa'nın münasip däl tärde onun döwlen bedeninden idiler. Onun döken kanından içtiler, ýanky şerap hökmünde ve İsa'nın haçdaky ölümini şeýle ýatladylar. Emma olaryň yürekleri dogry däldi. 27-nji aýatdan şeýle okayan. Şonuň üçin her kim münasip bolmadyk tärde Rabbin bu çöregini iyse ya bu käseden içse, onun teni ve gany wagtda yazıklı bolar. Adam özünü sınap görenden soň bu çörekden iýmeli, bu käseden hem içmelidir. Çünkü kim Rabbin tenini saýgarman, gelişiksiz tärde iyse, içse özüne karşı hüküm iýendir ve içýändir. Şonuň üçin sizin araňyzda köpleri eciz, hassa ölenlerin hem sany az däl. Özümüzü sıynan olsak hüküme duçar bolmazdık. Üstümüzden hüküm çıkarılanda bize dünya bilen birlikte iş kesilmez ýaly Rab bizi terbiýeleýändir. Ey doganlar, nahar iýmek üçin üýşeniňizde biri-biriňize garaşyň. Siz hüküm üçin üýşüşmez ýaly kim aç olsa öz öýünde iýsin, galan zatları bolsa özüm baranymda düzederin diye. Yine bolup geçen netice şeyledir. Taňry agşamyna gatnaşdylar. Göreýmege daştan seredäýmege Rabbin bu tawşyrygyny yerine yetirdiler diýelim. Emma Rabbin bu tawşyrygyny yerine yetirenden soň Rab tarapyndan bereketlenip Rabbi hoşal edip onu begendirip şatlandırıp Rab olardan razı bolmadı. Taňry agşamyna gatnaşandan soň diýe. Siz münasip tärde gatnaşmadyňyz. Siz Taňrynyň, Rabbin haçta eden zatlaryna hormat goýmadyňyz. Gaýtam siz göz ýaşlar bilen, şükürler bilen, günah edeniňize puşman edip, toba yürekleri bilen bu Taňry agşamyna gatnaşmagyň deregine siz bunu hem ýanky jynlaryň
Butparaz ibadathanadaky geçirýän Gurbanlyk bayramyňyzy ýaly etdiňiz. Serhoş boldunuz, bir topar içki günäleriniz var. Hiç biriňiziň gözüňizde towa gözü ýaşlary da ýok. Şeýle geçirdiňiz. Rep bundan hoşal däldi. Şonuň üçin araňyzda köplerine ceza berdi. Seredin. Rep köpleri hassa, köpleri eciz, ölenlerin hem sany az däldir. Belki Korintoslar ýygnagy bilenem däldir. Näme üçin biziň aramyzda şeýle hassa adamlar köp? Näme üçin biziň aramyzda şeýle eciz adamlar köp? Näme üçin biziň aramyzda köp adamlar ölenler de var? Munyň sebäbi nämeke? Hudaýym şifa ber, Hudaýym bize kömek et diýendirler. Emma olar yüreklerini barlamaly. Tanrının saçağına gelen wagtynda, Rebin Tanrı akşamında, Tanrı akşamına gatnaşan wagtymyzda biz öz yüregimize, öz içki dünyamyzy barlap görmeli. Günäde ýaşaýasmy ýa-da dogrulukda? Biziň yüregimizde towa barmy? Towa pişman göz ýaşlary barmy? Ya biz hormatsyz gatnaşyp hiç bir dady çuňur oýlanman Rebbin saçağına gatnaşýasmy? Biz öz özümüzi sınap görmeli, öz özümüzi barlap görmeli. Eger kimdir biri bilen aramızda kıyınçılık bar olsa, kimdir biri bilen aramızda günah bar olsa, bu günahını çözmezden Rebbin saçağına gelip katnaşmalı däl. Hudaý bilen bizim aramızda günah bar olsa, şol günahını ortadan ayırman, şol günah üçün towa etmen Rebbin saçağına katnaşmak doğru däldir. Qadırlı doganlar, bu ayatlar goý sizi de bu zadın Tanrı akşamının oyun däldigine, muňa çynlakay seyretmäge size de kömek etsin. Tanrı akşamını gatnaşmak bilen bereket alın. Höküm däl. Hudaý sizin kesellerinize şifa versin, sizin ecizliklerinize güç versin, tersine bolmasın. Yüreklerinizi barlan, özüňizi sınap görüp, göz ýaşlary bilen, towa ýüregi bilen, minnettarlyk ýüregi bilen Tanrı akşamına gatnaşyň. Goý Hudaý size akbata versin. Amin. Ey beyik Tanrım, bize iyicek çörüğümüzü merhamet et. Atam bulan günahını geç. Näme diýenlerini özlerem bilenok. Men siziň araňyzda görümde Musa peýgamberiň kanunlaryny hem de köneliň aýdanlaryny men hakda onsoň ýalkaýjy elek bolar hem üçinji gün ýene de diýreler. Hem de oň wagaz nesihatlarynyň hormatyna Ýerusalemden maslap hem malklar towa ederler.